Altynjy jelese ders Sahih Buharydan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Buhary rahmetullahi aleyhin Kitaby Sahih Buharysynyň başyndan bir umum musulmanlara degişikli gürrüňlerden dersi alyp barýar. İmam Buhary rahmetullahi aleyh kitabynyň başynda Şol Herakly Rum, Rumyň patyşasynyň dessanyny getirdi. Bi diýseň boljak 1450 ýyl munda owal. Şo mezende dagy 1400 ýyl iräk öňçä bolan dessan bi. Bolan bir waga, geçen bir ýagdaý. Şo zamanda-da, ençe zamanda ýalak patyşa bar, wezir bar, Memleketler bar bölek-bölek keşwerli bolşy ýalak, şo zamanda-da şeýlemiş, kişi zamanda-da şeýle. Ozam şi dini dessanlary Allah teberek we taala Rabbimiz Kuranda-da getiripdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öz hadyslarynda nagadar dessanlary aýdyp beripdir. Ýagny ondan bärikde Muhammet Mustafa aleyhisselamyň ummatynyň ulamalary-da şo geçen dessanlary kitaplarynda getiripdir. Şu dessanlarda näme bar? Şu dessanlarda bir oýlanamana ýer bar. Şol owal bir geçen bir ýaşaýyş da bi. Ha, şonlardan bir öwrenmeli bir ýagdaýlar bar. Sure Ýusuf aleyhisselamyň ahyrky aýatynda Allah tebarek we taala şu Kurany dessanlarda näme bar diýipdir. Şony aýtdy. Şoň Kuran kitaby dastan ne? Kuran kitaby kyssa däl. Emma Kuranda Allah Taala 30 neferiň dagy dessanyny getiripdir. Oşa dessanlarda näme bar? Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab diýýär Allah Taala. Şol geçen pygamberleriň dessanlarynda ýa gawy adamlaryň dessanlarynda näme abrat bar diýýär. Ýa sen şu bir adam ýaşaýşyny görýäň, bir adam bolup ýörşüni görýäň, oňa sen şoň görelde etýäň. Şondan ders alýaň. Geçen pygamberleriň dessanlarynda Kuranda bar, Teleki adamlaryň-da dessanlary Kuranda bar. Oňa Allah Taala şolda näme aýypdyr? Abrat bar diýipdir. Oňa Allah Taala kelamynyň yzy näme diýýär? Ma kana hadisan yuftara min dunillah. Geler geçer gürrüň däl diýipdir. Çyndan bolan zat diýipdir ýagny. Walakin tasdiqallazi beýne ýedeý we huda we rahme we tefsile kulli şeý. Her bir zadyň açyklamasy bar diýipdir şu dini dessanlarda. Pygamberleriň dessanlarynda Allah tebarek we şony aýdypdyr, ýa ýa-da pygamberimiz aýdypdyr. We tefsile kulli şeý her bir zadyň açyklamasy bar şunda. Ýöne beşer teke näme? Açyklap berýän-de tabylda ýöne bilýäňmi? Esl sen şu wagt bar türkmenleň we türkleň arasynda bir häki bar-da, bir zerbul mesel bar. Näme diýýär? Göz görer, aýak ýörür diýýär, bilýäňmi? Göz görýär, aýak gözde kuwwat gelmi, aýakda kuwwat gelmi? Aýakda kuwwat ýanna. Göğsün ýaljak. Şeýle dämi? Emma aýak näme? Şeş şeýle aýak. Iki däne göğsün ýaljak. Her gaýta bulan başam bolmak ýalak boljak. Emma şu göz şikşeçikligi bilen, aýak şu ulakallygy bilen, eger göz bolmasa, aýak ýörimeýär. Ýa, eger göz dogry görmese, aýakda näme etýär? Gyşyk ýörýär-de, şeýle dämi? Gyşyk ýörýär. Onuň şu suratynda asyl diýanatda-da şeýle, hanabada-da şeýle, asyl baş bolmaklyk gerek. Başda dogry bolsa, jama näme bolýar? Dogry bolýar. Hanabadaň başy dogry bolsa, hanabada dogry bolýar. Hanabadaň başy dogry bolsa, oglan-uşak dogry bolýar. Umumy suratynda 199 şeýle ýagny, baş görer, aýak ýörüýr diýipdir-de, bilýäňmi? Onam şu taýdan ýagny şuda biz säý etmeli öz zindigimizde, Dine, diýanata baş bolmaklyga alada etmeli. Sure-i Furkanyň öz içinde Allah Taala şuňa doga etdiripdir, Rabbena hab lena min azwajina we zurriýatina kurrate a'ýun. Ýa Allah biziň zenanalarymyzdan, eger zenanlar doga etse näme diýmek, biziň adamlarymyzdan diýmek bolýar-da. Rabbena hab lena min azwajina, ýa Allah biziň zenanalarymyzdan we min zurriýatina, oglan-uşaklarymyzdan näme aýlandyr? Rabbena hab lena min azwajina we zurriýatina kurrate a'ýun. Gözümiziň sowuklygy aýlandyr diýýär. Zenanaň görende hoş bolar ýalak. Oglan-uşagyň görende hoş bolup, sakgallyja, sünnete mutabyk, hejaply, edepli, ehtiramly. Yzyndan näme? Wejealna lil-muttakine imama. Ýa Allah, Hudaý diýip beren adamlara bizi baş et diýýär. Doga etdiripdir Hudaý Taala, şeýle bilýäňmi? Doga etdiripdir Allah Taala, şeýeni Hudaý diýip beren adamlara baş bolmaklyk Ulakam bir nygmat. Ýöne başga Hudaý Taala kim etjek diýipdir? Ve cealna minhum a'imme. Allah Taala biz şondan başlyk dikdik diýe. Haçan? Lemme sabaru diýe. Ve cealna minhum eimmeten yehdune bi emrina. Biz şolardan başlyk dikdik diýýär. Haçan? O-da näpar başlyk? Yehdune bi emrina. Dogry biziň şerigatymyza rahnamaýy etýärdi adamlar diýýär. Haçan? Lemme sabaru diýýär. Ol wagtyka sabr etdiler diýýär. Ve kanu bi ayatina yuqinun. Biziň iberen hökümimize, şerigatymyza, wada we aýytlarymyza ýagyn etdiler diýýär. Pes onda bir adam öz hanabadasyna baş boljak bolsa, şo sabyrly bolmaly. Awwal başdan näme? Allah Tagalanyň aýdanyna. We Allah Tagalanyň şerigatyna, pygambarynyň sünnetine sen sabyrly bolmaly. Şo sen pygambaryňa sögüpdirler, pygambaryň urupdyrlar, pygambaryň ýenjipdirler, hi, pygambaryň şäherinden çykarylypdyrlar, pygambaryňa at dakylypdyrlar. On bir adam sabr etjek bolsa, şo zatlar tebigy suratynda ýaşaýyşda başa gelýän zat ýagny. Onda eger şo ýagdaý bizde bolsa, inşallah, bizem Hudaý Tagala kemez-kem azajygyndan öz hanamadamyzy biz baş eder. Şon zenana seni bu unwany olgu gözleýär. Ýagny sen şu wagt zenanala sen namazyňa gaýym bolsaň, namaz jemaatyňa gaýym bolsaň, din-diýantyňa gaýym bolsaň, sen gaýym bolşuň ýaly o-da gaýym bolýar. Emma ýok, sen birazjyk gowşak bolsaň özünden, sen özüň näme diýip tutýandyr heleýle. Entejik gowşatsaň-da, şo kefi ýüzüňe urmasy bardyr. Onsoň şo taýdan dine, diýanata baş bolmaklygyň özi ulakam bir döwlet. Şony sen şu wagt bir adama namaz okymaklygyna sebäp bolsaň, şo näme namaz okysa saňa-da gelip ýatyr. Oňkynyň-da sogabyndan azalanak. Senem ana on adama sen namaz okymaklygyna sebäp bolýarsyň, saňa her günde on bir günüň namazy ýazylýar ýani. Bir güne özüň okypdyrsyň, on nefer-de ol okypdyr-da. Olaň-da sogabyndan azaldanak bilýäňmi? Otam şo taýdan säý etmeli ki, biz öz diýanatymyzda baş bolmaklyga doga etmeli. Hanabadamyzda baş bolmaklyga doga etmeli. Şonda näme? Baş görer, näme? Göz görer, aýak ýörür diýipdir diýýär, bilýäňmi? Şo suratynda dini dessanlarda şo jüre, ýagny bir ulakan-ulakan ybratlar bar, dessanlar bar. Irräk men Sure-i Ýusup aleýhissalamdan Ýusup aleýhissalam dessanyny aýdamda, şonda şo kümmetçi oglanlaryň biri aýtýar, sen bir zat aýdyp barýaň, men şondan başga bir zat düşünýän diýýär-de. Indi Hudaý Tagala seň ýüregiňe başga bir zat okdy diýýär. Başga bir ýalňyşlygyňy dogurlaýar diýýär-de. Şeýle men pitada şeýle diýýän ýalňyşlyk diýip, özüm şondan düşünýän diýýär. Indi baraýly Ymam Buhary rahmetullahi aleýhiň dessany ke şol Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýaňky Herakla Ruma garşy nama ýazany geldi. Öňki jelesede, bäşinji jelese üçin gürrüň geçdi. Herakly Ruma Resulullah aleýhissalam name ýazdy we şony näme etdi? Yslama garşyny çagyrdy, musulmançylyga garşyny çagyrdy. We şo suratynda Herakly Rumda näme etdi? Şo suratynda öz barahym ulakollaryny, zatlaryny çagyrdy. Ebu Sufýan o wagt iman getirgisiz, Hezreti Ebu Sufýan razyýallahu anhu bir jamaat bolup bular Şama barypdyrlar. Şamda tejaret edip gezip ýärler. Bu-da şo wagt bilen musadyf Ýagny wagty bir düşüpdir ki, näme, bular-da Şama tijarete baran wagtynda, o tarapdan pygamberden namasy gelipdir otam. Otam şony Herakl soraýar, Şi namaň eýesi ki, ýaňky barahym Arabystandan geligili, araplardan geligili, şiň milletinden kim başlady? Onda şeýle-şeýle bir jamaat bar diýýärler soň. Git alyp geliň diýýärler soň. Onsoňam diýýär, biz diýýär, bazarda tijaret edip gezip ýatyp diýýär, döwletiň adamlary geldi diýýär, ýör gideli diýýär, patyşaň ýanyna bizi alyp gaýtdylar diýýär. Oňa biz şonda geldik diýýär. Bu-da indi özi arabi bilenak, muterjim bar ýanynda, muterjimini tikýär, Haýsyňyz şi men pygambar diýip durany ýakynrak diýipdir. Oňa Hezreti Ebu Sufýan men ýakynrak, onda gel öwe diýýär. Onda mana şu dürbin hesap etseň patyşa bolsa, dogry öz öwünde tikipdir şony. Galan adamlary näme etdi diýýär, yzynda goýdy diýýär. We men şundan sorajak diýip diýýär, eger ýalan aldasa yzyndakylar diýipdir-de, aýdyň şu diýipdir, aldaýar diýip diýipdir. Hezreti Ebu Sufýan razyýallahu anhu iman getirgisiz duşman pygambara Ýagny eger şu yzymdakilerden gorkmasam, allardym diýipdir-de, aldap başarmapdyr-a. Şon adamlar bolýar, kafir-de bolsa merd adamlar bolýar-da, bilýäňmi? Kafir-de bolsa wyždanly adamlar bolýar. Kafir-de bolsa höwre edermen bir adamçylygynda bir gaýym adamlar bolýar. Onsoň şol diýipdir, eger şu yzymdakiler erteki gün, Eý, sen ne aldadyň o tada diýip, şolaň kefinden gorkmasam allardym diýipdir. Ýöne alabilmäpdir ýöne. Onsoň şonda şony öwüntikip palança zat pygamberimiziň hakynda soraýar, nesebinden soraýar. Owal öten-geçelen patyşa badym ondan soraýar, kim yzyna düşýär ondan soraýar. Hawa, nagadar zatlar soraýar. O-da ýekan-ýekan jogap berip, soramda, Patyşahy Rum, sen şeý diýdiň şeýle bolýar, şeý diýdiň şeýle bolýar diýip, ýekan-ýekan oňa açyklap berdi. Şeýdämi? Soram şo suratynda ýaňky Herakly Rumda şon Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň pygamber boljaklygy geçenki kitaplarda-da gelipdir. Towratda-da gelipdir, Injilde-de gelipdir. Ýöne şolar pygamber geljegini bilip durupdyrlar, ýöne köpüsi kabul etmäpdirler ýöne soram. Ey şu Hazreti Mehdi geljek, Hazreti Mehdi geljek diýerler-ä. Taryh tekrar bolýar-da, taryh tekrar bolýar. Şu Hazreti Mehdi geljek, Hazreti Mehdi geljek, set dersetde geljek özi. Ýa Isa aleyhisselam geljek diýilýär-ä, şu set derset geljek. Eýni şo zamanda şuňa meňzeş pygamber geljek diýip gep barmyşdyk arada. Şu Hazreti Isa aleyhisselam hakynda gelýär, we innehu la'ilmun lis-sa'a Kuranda gelýär. Kyýamatyň alamaty şo diýýär. Set derset asmandan inip geljek. Isa aleyhisselam ýeriň ýüzünden, ony asmandan geljek. Ho, ýeriň ýüzünde ulakam bir welwele boljak. Onuň jüdägäne bir dessany bar, bilýäňmi? Eýnen şo suratynda o zamanda mundan-da güýçlüräk gözleşerlemişik şola. Haçan geler kaşy diýip. Onuň şu gözleşipdi bar, hem öz alamatlaryny şo Towratda, Injilde ýazyp goýupdyrlar. Allah Tagalaň öz kelamynda şola ol gelipdir. Hatda şu günki günde şeýle. Şu wagt da sen Injili okysaň, Injil her ýylda üýtgeýär şu wagt. Näme üýtgeýär Injilde üýtgeýäniniň illetçi? Injiliň aleýhine, şu wagt şu Injilde tährif bolgyla. Injiliň aleýhine ulamala mahsus ulama yslamda mahsus ulamala bar, zähmet çekýärler. Oň şoň içindäki zähleri aýtýarlar. Şoňa tährif bolgyla. Ýa degişdirilen ýerleri bar. Oň şu degişdirilen ýerine ulamaly ýekan-ýekan Doktor Mahmud Sakkar diýen nagt ulamaly bar. Işleýärler, çykarýarlar. Ohm mesihide görýärler, gardaş Baýbylda çykardylar. Bular näme etmeli? Indiki çapynda şony hezf etýärler. Soňky çapynda ony hezf etýärler. Şeýdip zor çaplaryny ýa üýtgetýärler şolar. Emma geň galmaly zat, her nämäni üýtgetseler üýtgetýärler. Emma şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şonda syfaty bar. Şu Injilde syfaty bar pygambaryň. Şony üýtgetip başarmapdyrlar ýöne şular. Şu wagtda bar. Şu wagtky Injile baryp sen okysaň, ýöne olar başga biri bu diýerler ki, ýöne şu tädäki ýazylan zat dogry biziň pygambarymyza bar ahym, şoň dogry özüne iýerligi bar ahym, ganymat adam aňlaýar ýani. O zaman bular şu suratynda awwal gözleşip ýatan jamaaty we kad kuntu a'lamu ennehu harijun diýýär. Şu täde ýaňky Suratynda Herakly Rum namany okaýar, zat etýär, täýit etýär, öz aýtjak gepini aýtýar we men ýagynym bardy diýýär ki, şo pygamber çykjaklygyn diýýär. Ýagny özünden öňçe aýdylan gürrüňleri, dastanlary okyp duran adam bar-da kitaplarynda. We lem ekun azunnu ennehu minkum. Ýöne men gümän etmedim sizden bolar diýip diýipdir-da. Eý şi mesihilerden bolar, ýehudilerden bolar diýip diýýär, men diýýär, şo gümände gezip ýördim diýipdir. Ulamalar diýýär, şa şa allapdyr şa diýýär-de. Şol pygambaryň boljak ýerine çenli belli. Daglarynyň adyna çenli ýazgyly, Mekgäň ady ýazgyly, nirä göçjegine çenli suraty, aslynda şoň äksini çykyp goýupdyrlar diýýär. Şu zady şo allapdyr diýýär. Soram diýýär indi, soram näme? Felew enni a'lemu enni ahlusu ileýhi, eger men şoň ýanyna barybiljegimi bilsem, çyndan alada galyp şoň ýanyna bararyn. Welew kuntu indehu legaseltu an kademeýhi diýipdir. Eger şoň ýanynda bolsam, şoň sylag-hormat gerekdi, şoň iki aýagyny men ýuwaryn diýip aýtdy diýýär. Tümme daa bi kitabi Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Toram, Pygamber aleyhissalam ýaňky şo namasyny getirdi, çagyrtdy diýýär. Getiriň şo namany. Ellezä ba'ase bi ma'a Dihhidil Kelbi ila Azimi Busra, fedefa'ahu Azimi Busra ila Hirakl. Şu suratynda ýaňky namany orta alyp diýýär, okydylar diýýär. Näme barmyş? Fe izâ fihi Bismillahirrahmanirrahim diýip, Pygamber aleyhissalam şu zada namasyny ýazypdyr bilýärsiňmi? Onsoň şu wagt nama ýazylanda-da ol Bismillah hakynda heft, heşt, no ýazýarlar-a bilýäňmi? Aňlaýarmy şony? Şoňa hurufy ebjet diýilýär-de. Onsoň şony şo suratynda etmekligi nagt ulamalar dogry däl diýipdirler. Nama ýazýarsyň, Nagadyla ýagşy niýet bilen etýär adam bilýäňmi? Ýagşy niýet bilen amany bismillah depelenmesin. Ýene bir zat etmesin. Ýok, sen öz etmeli işiňi näp Pygamber Hudaýsaň öz tertibinde nama ýazmasynda şeýle bar. Näme ýazypdyr? Bismillahirrahmanirrahim diýipdir. Onuň üçin aýdyp biz-de şu heft, heşt, no ýazmanjak, bir wagtda nama ýazmaly bolsaň, öwünde-de Allah Tagalaň adyny ýazmaly bolsaň, şu suratyny ýazmaklyk näme? Şu-da sünneti Resulullah aleyhisselamda geligli. Bu ýene-de bir zat bar, şola-da raýat etmeli biz. Hamana Pygamber Hudaýsalam adynyň sallallahu aleýhi we sellem ýazmalylar, ýa aleýhissalam ýazmaly. Şoň ýerine hem has sat goýýarlar, bilýäňmi? Şola kifaýat etmeýär. Şola kifaýat etmeýär. Belki sadaja sallallahu aleýhi we sellem ýazmaly. We men bir kitapda okydym, haýsy kitapda okýan ýadyma düşenak. Wagtyky bir adam bir kitaba bir mektuba ýazýardy sallallahu aleýhi we sellem, ta zamanyky şo pozulýança Şol adama şol salawatyň sogaby ýetip durjak diýipdir-da. Onuň şu taýdan şu zatlara säýi kuşş etmek gerek. Fe izâ fihi bismillahirrahmanirrahim Pygamber Hudaýyň şu namasynda şu form ýazylmyşdyr. Min Muhammed abdillahi we rasuli ila Herakl azimur Rum salamun ala men ittebaal huda diýipdir. Salam bolsun ol bir adama ki hidaýete taby bolsa diýýär. Selamun aleýkum diýen bolsa pygamberimiz diýýär. Onda diýýär, oňa diýýär bir emin, ýagny emin bermeklik diýýär-de, ýagny men sen indi iman getirseň, iman getirmeseň, men sen bilen işim ýok. Ha, meň ummatym sen bilen iş boljak ýa jeň ýok diýen gürrüň bolardy diýýär. Emma pygamberimiz näme diýipdir? Selamun ala men ittebaal huda. Her kim hedaýete taby bolsa, şoňa salamatlyk bolsun, şoňa saglyk bolsun diýipdir diýip. Emma ba'd fe inni ed'uke bi da'aýetil islam. Ondan soňra pygamber Hudaý diýipdir şeýle şeýle ki men seni betory hususy yslamy kabul etmeklige seni dawat berýän. Eslim teslim. Musulman bol, sag salamat galarsyň diýipdir. Ýu'tikallahu ecreke merreteýn. Eý patyşahy Rum, eger sen kabul etseň, Allah seň sogabyňy iki barabar berer diýýär. Sogabyny iki barabar näporun bermeli? Bir-ä özi iman getirjek, nagat adamlaryň-da iman getirene sebäp boljak. Bir tefsirinde şuny aýdypdyrlar. Bir-de ýok, awwal siz Isa aleyhissalama imanyňyz bar, oň sogaby jaýynda boljak. Ahyr zamanda pygamber siz iman getirýäňiz, muň sogaby-da jaýynda boljak diýip aýtdy. Emma ýok, fe in tewelleýte, eger ýüz öwrasaň, Kabul etmeseň, fe inne aleýke ismel ýerisiýin, ol tamam taýhanlaň, zarylaň, zyraat etýänleň bar-ýogyň günäsi seň boýnuňa bolar diýipdir. Näme taýhanlar diýipdir? Şol rumylaň umumy suratynda işi taýhançylykmyşdyk diýip. Eger sen öwrülasaň, näme edersiň? Bar-ýok keşawarzlaň, taýhanlaň Bar ýok günä seň boýnuňa bolar. Näme diýip? Şon özi gümrah bolugly, özi kabul etmäpdir. Baş taby, baş görer, aýak ýörir diýdik-dä, şeýdämi? Bu kabul etmese näme etmeýär? Başda-da nagadarha adam näme kabul etmeýär-dä, şeýdämi? Şo suratynda. Indi şu taýda ýene bir gürrüň bar. O-da bir bilmeli kep-dä. Biziň aramyzda aýdylýan kep näme? Ýumşak aýtmaly. Bilýäňmi? Ýumşak diýmeli, ýumşak keplemeli. O-da pygamberden ýumşak adam barmy? Ýumşak kepläpdir, emma hak kepläpdir ýöne bilýäňmi? Kabul etseň-ä näme? Allah seň padaşyňy do-barabar berjek diýipdir. Emma kabul etmeseň näme? Öz günäňe öz günäň, tamamy rumylaryň-da günäsi seň boýnuňa düşer diýipdir diýip. Şu günki gün biz-de dogan gardaşlarymyza haýsy bir zadyň dogry dogry dälini aýtmak bolanda, şo tada sen şony süýjülik bilen gardaş şu günä, şu sogap diýip aýtmaklyk gerek. Ýöne Näme aýtmaklyk gerek? Süýjülik bilen aýtmaklyk gerek ýöne. Onda Pygamber Hudaýyň awwalky dawatynda şuňa hak aýdypdy. Kabul etseň-ä şeýle, kabul etmeseň şeýle. Ondan soňram-da Allah Tagalanyň kitabynda şu aýaty getiripdir ki, Ve ýa ehlel kitab, ta'alew ila kelimetin sewain beýnena we beýnekum, alla na'bude illallah we la nuşrike bihi şeý'a we la ýettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah, fe in tewellew, eger ýüz öwürseň diýýär Hudaý Tagala imandan, Biz şerigata görä bolmadan, onda fekulu şedu bi enna muslimun, siz şolara aýdyň ki, biz-ä musulman, siz kabul etmediňiz diýip aýdyň diýipdir Hudaý Tagala. Otam şu wagt şy we-de Allah teberek we taala öz pak kelamynda şol ähli kitaby, ýehudileri, mesihileri dawat beripdi. Pygamber Hudaý sallam şu dogry şu aýaty Kurany beripdir. Şu wagt şu kepdede bütin türkmen sähra bir gawy mojda bar. Türkmenistanda agzybirlik gerek da bize. E kaş hemme ahully agzybir bolsa diýes bilýän. Hemme bir agzybirlik bolsa da. Ha, hemmemiz bir bolsak da, ihtilaflary töketsek da. Ihtilaflary töketjek bolsaň ine ýol. We ýa ehlel kitab, eý ehli kitap, ta'alu geliň nämeden ýaňa? Ila kelimetin bir kepden ýaňa. Sewain beýnena we beýnekum. Biz bilen siziň araňyzda bir hemme jemşan şony kabul etýäs. Şu kepe eger sen Türkmenistanyň ählini şoňa öwürjek bolsaň, Tämim berjek bolsaň, ene şuny ýalak bir agzybir bolmaklyga sen ýol kökezjek bolsaň ýolşy, şeýdip forma okajak bolsaň, we ýa ählel kitabyň ýerine ýa ähli türkmen sähra diýseň. Tealew geliň, nämeden ýaňa? Ila kelimetin bir kepden ýaňa. Sewain beýnena we beýnekum. Siz-de şony kabul etýäňiz, biz-de kabul etýäňiz. O näme? Henefi mezhebe geliň. Şeýdämi? Hiç bir kepde ýok, gürrüň-de ýok. Hem agzybirlik bolarmy ýa bolmarmy? Tamam şu aradaky gürrüňleri, haýsy bir gürrüň bolsun, Henefi mezhebiň mufta bihi kowly, gawy kowluna görä eger häk edilse, fetwa berip otursalar bara, şondan aňyrda agzybirlik ýok ýaly, bilýäňmi? Ýöne geçen jelsede men aýtdym, jüdägäni gürrüň berdim geçen jelse, biziň aramyzda ulakan ýalňyşylýan zat näme? Kim fetwa berip bilýär? Nämeden fetwa berip bilýär? Şu ýalňyşylygy bilýäňmi? Kim fetwa berip bilýär? Muhakkyk ulamalar fetwa berip bilýär. Her näce muhakkyk-da bolsa, nämeden fetwa berip bilýär? Aýtsam Mesut jan Mezhepden fetwa berip bilýär. Şu wagt Türkmenistanyň şu muşkilatlary bar-a, şu arada yhtylaflaryň hemmesi mezhepden çykmakdan geligli. Başga hiç zat gürrüň ýok arada. Şu tamam şu Türkmenistanyň mantagyň hemme yhtylafatlarynyň köki, düýbi ta başyna çenli nämeden döregli? Kim fetwa berip bilýär? Hop, tagsyrylar fetwa berip bilýär. Kabul. Nämeden fetwa berip bilýär? Mezhepden fetwa berip bilýär-da. Emma gynansak-da şu yhtylaf döredýän tagsyrylar näme etýär? Mezhepden çykyp, özünden, Kurandan, hadysdan özleri fetwa berýärler. Alladan gaýryny çagyrmaly, Kuran sürýär. Mezhep bilen işi ýok. Mowlud okymaly, mezhep bilen işi ýok. Görýäňmi? Özünden öňe sürýär. Sufraň başyna eliňi galdyryp doga etmeli, özünden sürýär. Azandan soň eliňi galdyryp doga etmeli, özünden sürýär. Her näme näme etdi, özünden sürýär. Şu ulakan bir betbagty biziň aramyza düşügini şu sebäp boldugy näme bilýäňmi? Yhtilaf düşmekligine. Agzybirligiň ýoly näme? Sawaýyn beýnena we beýnehum. Geliň, bir kep bar. Hemmejemiz şony kabul etýäs hem hawa, siz-de henefi diýýäňiz, biz-de özümize henefi diýýäs. Gel, henefi mezhebi bilen oturyşaýly, süýjülik bilen atyşaýly. Mezhepde şuňa näme diýipdir? Şoňa görä-de oturyşyp tursak barahym, hiç bir kep gürrüň boljak däl-de, bilýäňmi, boljak däl. Emma gynansak-da, şuny kabul etýän az ýaly. Nädip kabul etmeýärler? Ýaňky öwrekde inşallah goýaryn. Mejmei Fykhi Türkmensähra bolanda oturyşylar bilýäňmi, taam meýitiň hakynda. Şol Nebedi ýekdi dämi şo? Nebedi ýekdi oturyşylar, ýa Nebet çardymy? Hä, Nebet çar, he? Bäş-alty ýyl-a boldy oturyşylanyna, şoň ahyrky bölegini gözleşseňiz, ahyrky bölegini, kişi aýy, kyrky, ýüzi, ýyly iýmelimi, iýmeli dälmi, bir iki sagatda oklaşyldy-da şu zada elhamdülillah. Ahyr şu iýmelidäligi belli boldy şoň. Hakgaý fetwa şoňa nägeçjek bolup durlar, şuny indi näporum ile aýtmaly. Şony nähorm aýtmaklygynyň ugruny tapmany, ýene gynansak-da bar ahyryn şony basyr-busur edip şeýle turup gaýtdylar. Ondan soňram tagsyrylaryň biriniň fetwasy okyldy, şeýle-şeýle, falan-falan jüre bolsa irady ýok. Onda mende janym gyzyp barşyna tagsyr, sen şuny nirden aýtýaň diýdim. Dört tarapda gygyrypdyryn men şu narap bolup barşyma şu tagsyryň başyna, sen şuny nirden aýtýaňsyň diýdim-de. Birçe kitapdan aýda sen diýýän-hä, hiç zat ýok. Oňam ahyr Mufti Merdani pitadu, Molana Gürgüje ýüzlenip, Molana, sen näme diýýäň şuň hakynda diýdi. Onsoň Molana Gürgüjiň şunda aýdan keplerine gulak asyň, hop-da, bir muddat iýipdir-le bi diýýä. Arak-da üç mertebe haram bolupdyr diýýä. Siz-de alakymyny dolajak bolýaňyz diýýä. O bolaýammy diýýä, bilýäňmi? Ýani ýürek sözüni aýdyp dur-da, olar-da beter gaňranak. Haka-da nahak diýenak, ýöne millete düşündirdi ki, baba, şyla iýipdir-le, ämin diýipdir, kabul bolsun diýipdir-le. Indi şuny nädip aýtmaly? Aýdybilmän ola bilýäň, ola muşkul şoň üstünde. Onsoň şonda Ebu Sufýan radiyallahu anh näme diýýär? Felemma kale ma kale we feraga min qiraatil kitab kesura inda sahb diýýär. Fertefa'atil aswat. Onsoň şu dada tamam ýaňky Mesihiliň ulamalary zatlary barmyşdyk. Pygamber Hudaýyň namysyny okuyylanda şu kitaby okuýan şudur bir gyýyk çyýyk turdy diýýär. Şu tada. Näme gyýyk çyýyk ine diýetanyň yzyna geler. Kabul etmejek bolýarlar-ha. Onam şonda diýýär, we uhrijna diýýär. Bir-de çykardyk, çykyň, çykyň diýip-de çykardylar diýýär. Häki göze içmeden pygamberler gelipdir, indi şony kabul etmän durlar. Näme diýip? Atdan düşmeli, abraýdan düşmeli, mugyýetden düşmeli. We hak bolsa kabul edämaly diýýäň-dä sen. Gardaş, şuň aňynda bir kep bar. Meni sen şeýdäjek-dä şony. Emma şuny başarmaýarlar ýani. Resulullah aleyhisselamyň öz haýatynda-da Nejrandan bir jemaat gaýtýar. Nejran diýenlerde ýaňky Arabystan bilen tagryban şol Ýemen şu araňda bir ýer bar Nejran diýerler. Arap mesihi barmyşdyklar. Şu wagtda bar özde. Şu wagtda araplardan mesihi bar. Şo zamanda-da barmyşdyk. Otam şonda 60 atly bolup ýaňkylar gaýtýarlar. Niräk gaýtjaklar? Pygamber gaýtjak. Pygamber sallam gelýärdi. Dogry Medinä gelýärler. At ulagly bolup gelýärler. Selleli, sakgally, heýkelli, owadan adamlar bular. Şolaryň ulamalary, keşişleri, gyssyslary, rahyplary, abytlary, ha, garaçyrak-da barmyş içinde. Onsoň şoň başlyklary ki paplar bolsun, paplar-da şoň içinde barmyşdyk. Adyna Haris diýerler, Haris. Haris bin Alkame. Oňam Haris gelýärkä ulakan bir owadan gatyra münüp gelýärmişdik. Ýaman müň gatyr taýyp dur ýolda. Ýykylan kirlet diýýär muny. Zordan tutupdyrlar muny. Haýt-da haýt tutdular diýýär muny. Onam ýaňky ýanynda dogany bar. Papyň dogany bar, Alkame diýýär. Wagty şo gatyr taýyp ýykyljak bolanda mundan bet faly alyp pygamberimiz sögüpdi ýaňky dogany, papyň dogany. Hawa, näme diýip diýýär, eger aýdan kepi ýadyma düşse, Ta'sel eb'ad diýipdir hawa. Allaň rahmatyndan daş bolsun diýipdir pygamberimize. Şoňa garşy barýat ýalandan men pygamber diýip durana şoňa garşy barýat diýipdir-de. Oňa ol pap derrew çykyp ta'sa ummuk diýipdir oňa. Eneň heläk bolsun. Sögme oňa diýipdi. Kime sögmeli? Şo men pygamber diýip durana sögme diýipdir. O näme sögmeli diýipdir? Onda hak pygamber şo diýipdi. Ony näme kabul etmeýäňiz diýdi. Onda li'enne haulâl muluk, patyşala, ugtuna emwalen kesire kän mal bergili, mulk bergili, ýer bergili, ýurt bergili, magam bergili, mensep bergili, muňa hawa diýsek, olary näme etmeli diýdi. Özi şolar aňyrdan gelýärler, özleri bilip gelýärler ha. Ozam ýaňky garaşy dogany, o bular bilýän-ow diýipdir, ha bilýäňmi? Bilip duran-ow. Onsoň şondan gelýärler, muň kyssasy deraz, mundan çykmajak bolýan. Şola gelip öwrülýärler. Şu 60 neferiň 59-sy imansyz geçipdir. Diňe şo ýan garasy dogan bar-a, şo gidip öwrülip iman getirýär. We-de şoň 59-y bilip dur-ha. Bilip durup ýakýan bar. Bilýäňmi? Bilip durup kyýamatyny ýakýan bar. Her wagtda-da bar musulman dogan. Onuň şo taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýaly. Onam şondan diýýär, biz-ä çykarlyk diýýär. Fekultu li ashabi hine uhrijna, Onam Ebu Sufýan razyýallahu anhu näme, men diýip çykarylyp barýarkam, o diýipdir. Laqad amira Amru ibn Abi Kebşe diýipdir. Bir Ibn Abi Kebşe Pygamber sallam aýtýar-da, Pygamber sallam neslinde şol ýaňky jeddi maderisi bolýar-da, ene tarapdan şoň öz bar aňyrsynda bir Abi Kebşe diýen bir adam bar, kän sylag hormatly dälmiş zamana. Şoňa saýyp pygambere ihanet ederlemişdik-da. Şu suratynda muhtelif rowaýatlar gelýär. Bir rowaýatda gelýär, Ibn Abi Kebşe diýen bar ahym, şo zamanda butperestlikden el çekip bar ahym, setareperest bolupdyr diýýär-de. Ýöne şonuň dininden çykan adam diýip, şony söýmeýärlemişdik özleri. Onuň şu Pygamber Hudaýsalam-da täze bir din getirdi diýip, Pygamber Hudaýsalama şu Ebu Kebşäň ogly diýipdirler. Hä, şu form şu özlerini ihanet eder demişdik-de. Onuň üçin Ebu Sufýan razyýallahu anh näme diýýär? O diýýär, bu Ebu Kebşäň oglunyň diýýär, işi şijire barygly, bu şu form derejä barygly ki näme? Ýehafuhu meleku benil esfer. Rumyň patyşalary mundan gorkup diýýär. Bu näme derejä barypdyr diýip diýýär, geň galýar ýaňky. O taýda hiç hesap bilen hakda Pygamber Hudaýsalam belli bir ýaranlary bar. Ha, oň şu suratynda gaty şonda gorkdy diýýär adam. On femaziltu muqina men diýýär, hemişe diýýär ýüregimde ýagyn bardy diýýär. Ebu Sufýan kişi din hak. Ýa oşuň haklygyna hiç şek ýok. Ta ahyr diýýär Allah Taala öz fazlyny salyp diýýär. Meni diýýär musulman etdi diýýär. On şu suratynda bular hem öwrülip gaýtýarlar. Rowaýatyň yzynda gelýär ki Herakl näme etdi diýýär. Şol Ýuhaddisu enne Herakl hine kademe iliýa. Beýtul Mukaddese gelýär soňra. Ýaňky Herakl. Asbaha ýewmen habisen nefs. Erte bilen turanda ýüzi-gözi aw-taw bolup durupdyr. Gaty gorkup, bir form bolup durupdyr soňra. Fekale ba'du bitarikatihi, ýanyndaky ýoldaşlary diýipdir, Kad istenkarna heýetek diýipdir. Näme bu diýipdir, ýüzi-gözüň-de aw-taw, gorkup, howp edip durupdyrsyň. Näme boldy diýipdirler. We kâne Herakl hazzâen. Ýaňky Herakl diýýär, kahinmişdik ýagny. Ýagny ýyldyzlaryň üstünden bir zatlar aňlap, bir zatlar diýýän. Zahyran bar, ýyldyzlaryň üstünden öz bir zatlar tahmin gurup, bir zat kepleýänmişdi. Ýanzuru fin nujum. Ýyldyzlary gözäp öz ýanyndan özi bir zatlar aňlan kişi bolýan. Ýyldyzlaryň üstünden hiç zady bilip bolmaýar kim. Ol ýene şo zamanda Ýyldyzlaryň üstünden allanypdyrlar. Pygamber sallallahu mübarek hadysynda gelýär, Ki men ata kahinen ew arrafen. Her kim kahiniň ýanyna barsa, ýa arrafyň ýanyna barsa, türkmen dilinde, sada dilde şu basyrgyly ýatan zatlardan habar berýän adamlaryň ýanyna barsa, onuň bilen kişi bolýar, munuň bilen kişi bolýar. Wa saddaka bima yekul, şoň aýdan zadyna tesdik etse, onda şol adam fakat kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diýipdir pygamber. Şo Kurany inkar eden adam şo diýýär, bilýäňmi? Onda şo taýdan şu ýalandan men işan diýip oturarlar bar, bilýäňmi? Ýalandan işan. Bu bir şeý adamlar bar, aňyrsy işan bolsa, çyn işany, işanlygynyň hormatyny saklapdyr, şerigata görä bolsa, olaň ehtiramy jaýynda. Ýöne bärde işan heleýli bar-a. Palan men işan diýip, doga ýazýan diýip, bir zat diýip, ondan-mundan habar beren kişi bolýar. Şol adamlaň gapysyndan barmaklyk, näme, imandan çykmaklyk ýagny. Bu-da şolaň birimiş. Ve kâne hazzân, ýanduru fin-nujum. Ýyldyzlary gözläp öz ýanyndan özi bir zat diýen kişi bolýarmyş. Hine sa'aluhu, näme gördüň? Onda inni ra'aytul leýle, onda öten agşam men gördüm, hine nazartu fin-nujum. Ýyldyzlary gözlämde, onda näme, melikul hitan diýdi. Şol sünnet etýänleň men patyşasyny gördüm diýýär. Şol olar umumy surat sünnet etmerlemiş oglanjyklaryny, özlerini sünnet etmerlemiş. Men şolaň diýýär, ýa sünnet etýänleň patyşasyny gördüm diýýär. Näme muny bir bilapdyr bilýäňmi? Pygamber Hudaýyň öz hadysynda gelýär-de, şony sorapdyr sahabalar, ýa Resulallah, näme bolýar şu diýipdirler. Onda jylla diýipdir pygamberimiz. Käwagt şolaň aýdan bolaýar diýipdir-de pygamberimiz. Sahabalar sorapdyr, näme bolýar şu Sitareşynasyň üstünden, ýyldyzyň üstünden bir zatlar habar beräýerler. Pygamber Hudaý Sahyh Buharyň özünde şu rowaýaty gelýär. Onda diýýär, jylla diýýär, gögüňe çykýarlar diýýär. Ho, gögüňräk gögüňräk çykýarlar. Mahsus öz owal oturan ýerleri barmyş pygamberimiz mebus bolmazdan öňçe. Onam Allah tebarek we taala şu ýeriň ýüzündäki bolmaly zatlaryň hökümlerini ýaňky perişdelere buýranda, emr edip aýdanda, şonda bir kep, iki kep gaçýar diýýär, şu jylla-da şony eşitmäne barýarlar diýýär. Ozal şonda ýyldyzlar, şahap-seňkler şolary kowalaýarlar diýýär Allaň emrine. Oň şu arada degene ölýär, degmedikde gaýdyp, şo bir kefiň üstüne 99 ýalan goşup diýýär, gelip diýýär şo adamlaryna, kahellerine, şu ýalançy zamanyň işanlaryna eger jyny bolasa o-da bilýäňmi, şolar gelip tär berýärler diýýär, aýda ýylda biri üstünden çykarsa näme bolýar, palany bilýän bolýar diýen gürrüň aýtdy pygamberimiz. Düşünip bilýäňmi? Şo suratynda bolýan zat. Jyllaň üstünden bolýan zat. Onda şeýle-şeýle men ýyldyzlary görzedim. Şeýle-şeýle şo ýaňky sünnetleýän adamlar bar. Şo sünnetleýänleň patyşasy zuhur edigili. Kad zahara femen ýahtatinu min hazihil umme. Kim sünnetleýär diýipdir. Şuny bir bileýli diýipdir. Şu biziň aramyzda sünnet etýän şo zamanda umumy surat sünnet etmeýär demişik ýani. Umumy suratynda sünnet etmeýär demişik. Şu wagtda eger garbile sünnet etýän bolsa indiden soňra şoň behdahçy taýdan adama zereri barlygyny bilip etýärler. A ol öz tertiplerini şony küllen şola ýitirir ýogsam. Hum kalu aýtdylar diýýär, leýse ýahtatinu illel ýahud. Biziň aramyzda sünnet edäýen bolsa meger ýehudiler bar, başga adam ýok diýdi. Oňam soran diýipdirler, feýla ýuhminu, gaýgy berme bular diýipdir. Wektub ila medain, mulkik diýipdir. Patyşa şäherlere seň şäheriň diýipdir. Patyşa sen diýip, sen diýipdir. Felýaktulu men fihi minel ýehud. Ýehudileriň baryny öldürip goýbereli diýipdir. Patyşa nirde çykjak olardan diýipdir. Olar gaýgy etme diýipdirler-de. Febeýnehum ala emrihim şeýle diýe gürrüň edip durdylar diýe. Kim sünnet etýärler şola. Öldüreýli, näporym öldüreýli, kimi ibereýli, nirde ýaşaýar, näporym näce gürrüň edip durkala, otiýe Herakl bi rajulin ersele bihi meliki Gassan. Şondan diýe aňyrdan Gassan diýen şu ýaňky Rumylaň öz başga bir ýurdundan bir adam iberipdir Heraklyň ýanyna. Äkidiň şuny diýip diýe. Ýok bilen haberi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ýaňky adam näme diýýär? Şeýle-şeýle pygamber döräpdir, ahyrky zaman pygamber döräpdir. Şu forum diýýär, şu adam gürrüň berýär diýip diýýär. Şony diýýär, ýaňky diýýär, Heraklyň ýanyna iberdi diýýär. Hop, felemme istahbarahu. Om Herakl ondan habar aldy diýýär. Näme? Onda şeýle-şeýle hawa, ahyrky zamanyň pygamberi araplaryň arasyndan, biziň aramyzdan şu suratynda zuhur edigili falan, şuny aýtman durdy diýýär. O hem ýaňky aýdy, izhebu Fenzuru emuhtatenun huwe em la diýip. Bar gözleýäň şu sünnetligini men sünnetligini lämiş adam diýipdir. Bu-da ulakan adam munda bas akan derejesini görüpdirle, bu-da bolsa sünnetligirmişdik diýip. Fenazaru ileyhi. Fehaddethuhu ennehu muhtatenun. Onuň gelip Herakla habar berdi, gardaş şeýle hawa näme? Bu sünnetläpdirler muny diýdi. Ve selehu anil arab. Ohm ýaňky adamdan sorady diýe. Araplar näme diýipdir? Bir sen şeýlemi? Ýa tamam araplam şeýlemi? Onda diýipdi ýa, hum ýahtaninun. Hemme sünnet etýär diýipdirler. Nirden galypdyr? Ybraýym aleyhisselamdan galypdyr. Ybraýym aleyhisselamyň arasynda şolaň arasynda nagadar şol Hazreti Ybraýymyň tertipleri galypdyr öz aralarynda. Sakgal goýarlarmyş umumy suratynda. Şolaň arasynda barmyş. Sünnet ederlermiş şola. Dyrnak alarlarmyş şola. Saç göbererlermiş şola. Ybraýym aleyhisselamyň şu öz has belli bir sünneti bar. Galyben on däne sünnet şo. Ybraýym galan şo zamanyň kafyrlary, müşrikleri Mekgäň umumy suratynda şony ederdiler diýýär. Araplar näme yapar? Araplaryň hemmesi diýýär, şu suratynda sünnet etýärler. Fakale Herakl, Hâzâ meliku hâzihil umme diýipdir. Şo şo pygamber şu diýipdir. Çykar diýip gözeşmeýärdik, çykygyl diýipdir. Kad zahara. Soran näme diýipdir? Herakl diýýär, Rumda özüne meňzeş bir alym bardy diýýär. Şoňa diýen nama ýazdy diýýär. Şeýle-şeýle gardaş, şeýle bir habar bar, şu ahyrzamanyň pygambary diýýärdik-ä, gözeşip ýatydyk, şu forum şeýle çykdy diýýärler, falan diýýärler, sen näme diýýäň? Kän wagtda gözeşdi diýýär. We kana naziruhu fil ilm we sara Hirakl ila Hims felem ýermi Himse hatta atahu kitabun min sahibi. Gözeşdi diýýär şoňa. Gözeşdi, gözeşdi diýýär, ta öňküde ýaňky dostunyň diýýär, Namasy geldi diýe näme diýe? Ýuwafiku ra'ýi Herakl ala hurujin Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Eýni şol ýaly hawa, şu ahyrky zamanyň pygambary, şu gözleşýänimiz, şu çykygyly, nap hut şuň özi başga adam däl diýdi. Şeýlemi hawa? Wa ennehu nebiýun fe'ezine Herakl li ulema Rum fi dezkeretin lehu. Şondan diýe derrew çykan diýe nakus guruldy diýe. Nakusy ol ybadat wagtlarynda gurýarlarmyşdykle. Osam ybadatdan başga wagtda urýarlarmyşykdy. Haçan bir geň habar bolsa. Ýani bir geň habar eke tamam ulamalary, keşişleri, gyssystlary ýa papa gelip üýşmeli bolsa, hemme şondan wada hem üýşerlermişdikdi. Ybadat wagty okap hem ybadat etýär kilisasynda. Emma bir nawagt eger şol ýa paýtagt tarapdan nagus urulsa, tamam şu daş töwerekdäki hemme ulamalary gelip şo dakda bar ýa Rumyň patyşasynyň ýany Heraklyň ýanyna gelip üýşüp gelerlermişdi. Şondan soňra şu dogrusynda nakus urupdyrlar, zat edipdirler, oň gelip üýşdüler diýýär. Tamam ulamala, patyşa otyr oturmaly ýerinde, tamam sendili zatda gurugly, hemmesi gelipdir, üýşüpdirler, gapyny baglaň diýipdir otam. Oň bu gapy wurudi gapyny künem baglatdy otam. Indi hiç bir adam çykyp bilmezdi. Näme etjek bolýar bilýäňmi? Etjek bolýany şo, ýaňky pygamber namyny habar berjek bolýar. Şeýle-şeýle şu ahyrky zaman pygamberi bar, şo gözleşip durmaz geldi-ha, gel şuňa iman getireli diýjek bolýar. Ýöne bulaň-da şeraratyndan gorkýar. O tada kabul etmediler-dä. Bu tada gelip ymtahan edip durýar başladan. Şondan hawa. Fegullikat gapylar tamam baglanyldy diýýär. Sümme ittela'a tamam aňdan diýýär, Herakl diýýär çykdy diýýär hem bärik diýýär şeýle. Fekale ýa magşar Rum eý Rumyň adamlary diýipdir. Hallekum fil felahi we ruşd Gowurýarsyňyz hoşwagt bolmaklyga, dünýäňiz ahyretiň abat bolmaklygyna. We ýetbute mulkukum patyşalygyňyz-da jaýynda durmaklyga gowurýan bolsaňyz fetebaýu haden nebi Geliň şu pygambere beýet edeliň, iman getireýli. Şuny aýdany şodur, Fehasu haýsete humrul wahşeýni, ol ýaňky gury har bar, türkmende şoňa näme diýerler? Alaja eşek diýerler, ne türkmende. Şu alaja eşegiň barahym eýni şallaklap gitşýärler bir gyýyk çyga saldylar diýýär, küllen otaga. Näme etdi diýýär. Şondan diýýär, ilel ebwab, Gapa garşy ýörtmän durdy diýýär. Biz kabul etmeýäris, bul aýtýanyň näme falan diýip diýýär. Fewejeduha gat kad gollikat. Görse bak gapyda baglagly. Näme etdiler? Gapyň ýanynda hümmürde-hümmür bolup durdylar diýýär. Felemma ra'a Herakl nefretahum. Herakl bu tarapdan görüp du ki bulaň nagadar nefreti bar ahyrzamanyň pygamberden. We aýese minel iman. Imanlaryndan-da birazdan külen naumyt boldy diýýär. Kala rudduhum aleý, geliň, geliň, getiriň, getiriň diýip duran, getirile diýýär soň. Om Hakga Ýamaşamyň öwlerinde turup, we kala aýtdy diýýär, inni kultu makalati anifan, ahtabiru biha şiddetekum ala dinikum. Men-ä ýaňky aýdan gürrüňimi şunuň üçin aýtdym, ki göreýin nagadar siz şu diniň zatyňyza gaýym. Sizi imtihan etjek boldum diýipdi. Fakat raýtu, men siziň dine gaýymlygyňyzy gördüm, ondan el çekiň, size alyp barýan ýoluň hak diýen gürrüňi aýdypdyr. Fesejedu lehu diýýär, we radu anhu. Şondan Herakla diýýär, sežde edip diýýär, şu suratynda diýýär, ondan-da razy boldular diýýär. Ve hesap edin şu wagtçylar, şu zamanda magama, mensebe, mugyýata ýene bir zady utdurypdyrlar bilýäňmi? Gözleşip ýatan zatlaryna. Şu wagt biziň diýýär, her haýsyň göre, şularyň dawasy näme? Hak bilen batylyň dawasy. Ýa Haka taby bolmamışdylar, ýa nebsine. Kime taby bolupdyrlar? Nebsine taby bolupdyrlar. Şu wagt şu bot, şu mesele biziň hemmejemiz zendigisinde bar. Biziň hemmejemiz zendigisinde bar. Biz şu zendigimizde gabatdan gabat wagt bar, ýorganyň içinde bir özüň ýekeliňde otyrsyň. Allah Taala Kuranda näme diýipdir? Wa daru zahiral ismi we batina. Aşkar günäden el çekin diýýär Allah Taala. Penhany günäden el çekiň diýýär. Şo taýda hem bir özüň ýorganyna inerek hata bal mobaýl bilen bilýäňmi? Beýle şeýleň gurakynam nire-nire nebsiň söýýän zatlaryna girip bileşarýarsyň. Ýa şoňa meňzeş haýsy bir mugyýetde şol hak bilen batylyň dawasy ştada inerek hem 1400 ýyl Rumyň patyşasynyň şöyle baran häkisinde gasrynda bolşy ýalak eýni şo suratynda şu öý biziň gasrymyzda biziň öýümizde-de bolup dur. Näme bolýar şada? Uruşmaly bolýar, bilýäňmi? Kim bilen uruşmaly? Nebsiň bilen uruşmaly. Öňçek özüň ýeňmeli. Ta ki näme daş töweregindäki nebse görä bolup bererler, inşallah biz ýeňer ýalak. Onam şo taýdan zendigimizi utdurmaly däden ýani. Zendigimizi utdurmaly däden. Zendigi dawam tapdy. Hak bilen batylyň dawasy zol öwümize gelýär. Aňyrdan namährem gelýär. Gözlemeseň nahak, Gözleseň nahak etdiň, gözlemeseň näme etdiň? Hak etdiň. Şeý dälmi? Allamaly däl, allasaň nahak etdiň. Allamasaň hak iş etdiň. Gybat-da şeýle, töhmet-de şeýle, ýalan-da şeýle, haýsy bir ýerde haka hak diýmek bolsa şeýle. Ýa kysaja gürrüň, bäş wagt namaz Allahu ekber diýip dur-da, şeý dälmi? Namaz jamat bolup durka namaz jamatdan galmaklyk näme iş? Nahak iş-de. Emma nebsiňe basyp jamata gitmeklik näme? Hak iş. Ýagny hak bilen batylyň dawasy biziň ýaşaýşymyzda zol bolupdy. Onsoň şu taýdan malahym, ýagny zendigimizi bihuda görmeli däl. Zendigimizde azajyk zat däl, ulakan zat, hak bilen batylyň dawasy bar. Allah size towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.